Hemme salam, siz bilen Batyr we Obi podcast dowam edýär. Obi podcast'yň bugünkü sanyny özüňi nädip tapmak barada gurrun etmekçi. Hasaky öz käriňi ýa bolmasa durmuşda öz ýeriňi nädip tapmaly, nädip hereket etmeli. Men öz netijelerim, men öz pikirlerim belki size gyzykly bolar. Şonuň üçin ökmen suratda kanala abone bolun we kofejik çaýjyk alalım. Men bolsa dowam edýän. Ve ilki bilen näme üçin özüňi tapmaly diýen soragy da çykýar. Köpümiz çağlyk wagtymyz ýatlasak, mektepde gurmy ýatlasak, belki köpüňiz şu wagt mektepdesiňiz ýa bolmasa uniwersitetdesiňiz. Şol wagtlar bizdiň daşda görýärmiz adamlar sen ululagyna kim bolmakçy ýa bolmasa sen ýene özüňi 5 ýyldan 10 ýyldan nirede görýärsiň diýen soragy da berýärler bize. Şonu köpümiz jogap berýär, men Lukman olmakçy ýa bolmasa men mugallim olmakçy, aýdymçy bolmakçy. We bir näçe kärler aýtýar. Ýöne şol aýdylýan kärleri barada biz mektep wagtymyz ýüz göterim informasiýa ýok bize. Edilmek özümde şonýaly boldy. Men özümde bolup geçen wakany aýdaýyn. Men mektepde görümne hiç bir belli bir zady boljak diýen pikirim ýokdy. Belki men gyzyklanan ýandyr, belki sebäpler bolandyr ýöne. Men esasy belli bir anyk gyzyklanýan zadym ýokdy. Osoň käwatlar oturup pikirlenýärdim. Nire gitmeli? Durmuş näme? Nädip özüňi tapmaly diýen sorag men şol wagtlar 16 ýaşymda, 17 ýaşymda şonda soraglar ýüze çykdy mende. Ondan men her wagtlar pikirlenýän, ondan soraýan, maňa diýen, onu maňa diýerler. Ey sen uniwersitete girmeli, uniwersitette hökmen surat özüň tapýan. Sen belli bir käri ele alandan soň sen durmuşda öz ýeriňi tapýan diýerler. Ine men häzir uniwersitette okuýaryn, 2-nji kursda okudum. 1,5 ýyl wagt geçdi. Onuň nähil pikire geldim. Uniwersitet özüňi tapmak üçin kömek etmeýär. Näme üçin? Sebäbi uniwersitete gelenin desen belli bir informasiýa bilen gelýär. Mysal üçin sen Lukman boljak bolsaň, şol himiýany, biologiýany zatlar mektepde öwreneniňi has kämilleşdirmek üçin we täze tapaklary öwrenip tejribe gazanýarsyň. Şol mysal üçin Lukman bolmak diýenini. Ya olmasa programist boljak bolsaň, belli bir matematika ýene näme şonýaly zatlar öwrenilýär. Ýöne şol öwrenen zatlarymyz bilen biz özümiziň bagtly duýýasmy? Men şonýaly soragy ýüze çykýar ýene men özümne. Belki sizde ýüze çykýandyr. Mysal üçin şol öwrenen zatlarymyz bizi bagtly etýärmi? Şol öwrenen wagtyň siz men ýa-da başga kişi bolsun, kim bolsun tapagy ýok. Lezzet alýasmy şol öwrenen wagtymyz? Ene mysal üçin men şu matematika barada men çağlykdan 4-nji 5-nji synpdan bäri aram gaty gowy däl. Beýdidigim ol hiç ele 2 4 diýen bilmän oturmak ýöne şonda da matematika algoritmlar diýdi, ýene näme diýdi. Ol drop ýene näme şonda zatlar gaty kyn. Men özüme beýnime diýärdim şol zatlary bilmesem. Hawa menki däl bu zat. O men bu zady öwrenip bilmeýän matematikany, şol bilimi. Ýöne şol diýilýän pikirler gaty ýalňyş. Sebäbi biz şonu barlap görmezden öňçe şu içki gorkulymyz bizi saklaýar. Bu diýdim näme? Mysal üçin siz bir aýdym ýazasyňyz gelýändir. Bir aýdymçylar görýärsiňiz, şol has sizi ruhlandyrýar belli bir aýdymçylar. Belki ol ýa bolmasa büyük adamlardyr. Mysal Bill Gates diýdi, Steve Jobs we şoňa medeş adamlar sizi has ruhuňyzy galdyrýar, sizi şartlandyrýar şol adamlaryň eden işleri, ýeten derejeleri. Siz hem şol derejeye ýetesiňiz gelýär. Ýöne näme etmelidigini, nädip hereket etmelidigini, nähili baskançaklardan geçmeldigi siz bileňiz. Eger bilýän bolsaňyz, onda diýmek siz özüňiz tapdyňyz. Eger bilmeýän bolsaňyz, hökmen suratda barlap görüň. Barlap görüň diýende näme diýmen manyda aýdyp durun.
siz gyzyklanýan zadyňyz bar. Iň önekje zady alalyň sport. Siz futbol diýdi, voleybol diýdi, belli bir sportyň görnüşini gowurýarsyňyz. Siz şol çağalykdan köpümiz oýnaýas, mektep döwründe oýnaýas. Ýöne şonu professional derejäge çykmak üçin siz şonu her gün gaýtalaýarsyňyzmy ýa azadyk bir hepdede bir gezek ýa-da aýda bir gezek meşgullanýarsyňyzmy? Sebäbi hökman suratda belli bir işte, belli bir derejeye ýetmek üçin köpümiz eşdensiň 10 000 sagat şol işte özüni alyp barmaly diýip şonu ýaly diýilýär. Ýöne men bu dünýalygy nähili seretdiň. 10 000 sagat şeýle hasaplap görseňiz 5 ýyl, 6 ýyl her günne 8 sagat hereket etmeli bolar. Belki biraz ýalňyşandyr, matematika diýişmeýärken gowdal. Ýöne umumy gurrun manysy näme? Siz hökman suratda günne azyndan 1 sagat şol isleýän, gowurýan zadyňyza wagt sarp edin. Hökman suratda 1 sagat. 1 sagat. Hawa 15 minutdan başlaýyn. Günne 15 minut misal üçin şol sport bilen meşgullanyň. Ya olmasa aydym bilen meşgullanyň. Öz sesiňizi ýokarlandyrmak üçin. Gaty kärler köp. İnternete girseňiz, gaty köp häzirki wagtda kärleriň türken. Misal üçin database var, programmirowание var, 3D modelирование var, bitmaking var. Sanasaň sana bermeli. Ýöne siz şol Instagramny, TikTok'da wagtyňyzy sarp edeniňizden 5 minut, 10 minut özüňizi tapmak üçin, özüňizi has şädiýän batly duýmak üçin sarp edin. Men pikirimçe özüňi tapmak üçin esasy ýol barlap görmek. Onuň men ýene öňleri ýalňyşan zadym. Näme dedi? Men ertir diýädim. Ertir hökman suratda men etýän. Buny ýatmaly ýa bolmasa ertir men işlem bar, ýene näme? Garaz bahanalar tapylýardy. Men şeýdip şol 18 ýaşymdan 1 ýyl, 2 ýyl şeýdip gezdim. O misal üçin YouTube kanalda öğretmek üçin men pikirlendim, zat etdim ýöne. Men pikirlenýänçe eýem giç, ertir eýem giç. Näme üçin beýle? Sebäbi biz şol pikir etmek gat aňsat. Ünsürseňiz özüňizde şeýle seretseňiz pikir etjäs belli bir zatlar. Men bu palan boljak diýäs bolyn. Ýöne şol pikir biraz gözümizde uçkun bar wagty hereket etmeýärse ertir hereket edýär. Ertir bolsa eýem giç boldy. Sebäbi ol gözümizde uçkun gitdi. Pikirimiz başga zatlara gitdi. Sebäbi Instagram'a girdik ýa dostlarymyz bilen guruluşdyk, zat etdik. Bizim ideýalarymyz, belki sizin genial ideýalarymyz bardyr ýöne o zatlaryň eklisi düýünde galdy, geçmişde galdy diýsegem bolar. Şonuň üçin sizin genial ideýalaryňyzy ýitirmelik üçin, öz durmuşuňyzy ele almak üçin hökman suratda şuny hereket edin. Men ine özmem şonuň üçin podcasty ýazýan, audio podcastlar dowam eder. Birazcık hilini ýokarlandyrmak üçin, video podcastlar üçin birazcık hilini ýokarlandyrmaly. Onuň üçinem birazcık garaşmak gerek. Inne bolsa men ýene bir ýalňyşan ýerim, ýalňyşmakdan gaty gorkýadym. Sebäbi ünsürseňiz mektepde ular ýadyma düşýärmen şu wagt. Belli bir zat ýalňyş etsek, çağalyk wagtymyz ýadyňyza salaýan men öz ýadyma düşýär 1-nji, 2-nji synplarda ýalňyşsaňyz bize diýerler, "Owa sen şu ýerde ýalňyşypsyň, sen şu ýalňyşlary şeýdip demesiň, gaýtalamaýarsyň" diýip aýtýarlar bize. Şeýdip biz ýalňyşlary düzedip, şeýdip biz alfabeýde öwrenýär, şeýdip biz gürleme öwrenýär, şeýdip biz islenlik zatlar şeýdip öwrenýär ýalňyşmagyň üstü bilen. Ýöne birazrak ulaldygymy saýyn biz ýalňyşmakdan gorkýar durmuşda. Sebäbi ýalňyşdak näme ýalňyşdak biz başga adamlar bize näde dogry seredäjek ýaly. Öz içimizde şonal pikir bar. Men özümde şeýle, köpüýümizde de şeýle mekani pikir etýän. Ýöne şol pikir gaty ýalňyş, sebäbi ýalňyşmak özü siziň progressiňize bolan bir basgançyk. Ýa bolmasa köpüýümiz velosipedi täzeden döretjek bolýar. Mysal üçin men belli bir zady döretjek diýär. Ýöne şol zadyň nähili gurulandygyny, ýa bolmasa uşo edilendigini şol zatlary köpüýümiz bilýär we bu zatlary hem edipdir biri. Men hem giç bolar diýip ýene de şeýdip ýastygymyza geçip ýene aglap ýatyberýär. Ýöne ünsürp seretsek belli bir derejeye ýeten adamlar
Ýene de aýdaýyn şol Bill Gates diýdi, Steve Jobs diýdi, ýene näme diýdiler. Şolar näçe san ýalňyşlyklary bar. Ünsürip şol awtobiografiýasyny okusaňyz ýa-da dinläp görseňiz, näçe gelek şol adamlar şolsuzlyga uçurapdyrlar. Sanardan köp ýöne dünýäde şeýle gurulan, sen ýalňyşlan ýatlanmaýarda diňe şowluklar ýatlanýar sebäbi şol adam şol derejä ýetipdir, şol asmana düşüpdirdi, şol Apple kompaniýasynyň general direktory bolupdyr. Ol hiç şoňdan beýle däl. Sebäbi hemme zat baskançak gitsek, günne birje sagat özümden durmuş ýokygymyzy ýokarlandyrmak üçin birje sagat sarp etsek, gözüňize getirin. 365 sagat bir ýylda. Bir ýylda 365 sagat. Şu 365 sagatyň içinde siz öwreneňiz gelýän istenik zadyňy öwrenip bilýärsiňiz. Men özümden aýtjam, mysal üçin men şu challenge'ler näme üçin etýän? Sebäbi birinji 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap men challenge etdim. 30 gün kitap okudum. Şol 30 gün kitap okudum. Edil 30 gün okamak dogry. Kanalda bardyr dogry maglumat geçip görüp bilýäňiz. Ýöne şol 30 günüň içinde men birje sagat başlaryp 15 minut sarp etdim. Şol men öňki galan 18 ýylymy içinde etmedik işlemmi men şu 30 günüň içinde etdim. Diýmek men edip bildimmi? Her birimi de edip bilýärsiň. Başga bir kişi edip bilipdirmi? Siz hem edip bilýäňiz ýöne içinizdäki şol gorkulaňyzy aýyrmak gerek. Şol gorkuýuňyzy ýeňip geçmek gerek. Şonuň üçin hem diňe barlap görmek gerek. Şol täze zatlarda barlap görüň. Öň görmedik zatlaryňyzy ýöne gyzyklanýan zatlaryňyzy özleriňizi barlap görüň. Ýene meniň ýalňyşan zatlaryň biri men gaty köp wagtymy bir derek zat sarp etipdirin. Hawa men garrap, 40 ýaşamok, men haçynda ömrüm geçikdi zat diýer ýaly. Ýöne şonu da bir tarapdan seretsem, şol 2-3 ýyl, bu 2-3 diýel, 5-10 ýyl ömrümi men bir derek zatlara sarp etipdirin. Bir derek zatlar diýdim näme? Ýöne köy zatlary, oýunlar diýdi, ýa bolmasa diskotekalar, klublar, ýene näme şonýaly tusowkalar, o spiritli içkiler ýa bolmasa ýene şonýaly zatlara sarp edilýär. Sebäbi şol zatlar daşdorymyzy gyzykly wagtlaýyn, lezzet berýän zatlar da bolan ählisi. Ýöne o zatlaryň ählisi wagtlaýyn. Sebäbi men özümde de şonýaly boldy. Edilmeýän şol zatlary baskançak ählisini durmuşymda geçirenden soň şol zatlary aýdyp atýarym. Nädip wagtyny dogry ulanmaly. Ilki bilen ýani aýdyp geçişim ýaly özüňiziň gowurýan zadyňyzy serdim. Bir gowur edil 100% gowurýan zadyňyzy prosto siz şonu halaýaňyz. Bir 5% halaýaňyz. Şonu ünsürek bolup şu arada informasiýa gözlän. Sebäbi gitjek ýerimiziň kartasyny bilmäni hereket edip bilmeýärse, mysal üçin belli bir şähere barmak üçin, New Yorka barmak üçin ilki bilen şol ýoly bilmelibiz. Şol aeroportda barmaly, ondan soň belli bir algoritm boýunça baskançak hereket edip şol ýere baryp bilýär. Şonuň üçin biz özümizi tapmak üçin hem bir zatdan başla. Men özüm nämeden başladym? Men şol notebook, şu uniwersitede girem näde, täze notebook aldım. Soň YouTube'da gördüm, zade YouTube'a girdim, şonýaly. Nädip özüňi tapmaly diýip ýazyp gördüm YouTube'da. Ýa bolmasa şu programmalar çykdy, zade etdi, gara şey dip men özümi 100% tapdym diýjek däl. Ýöne men şu wagt etýän işlem maňa lezzet berýär. Şu wagt ýazyp oturan podcastym hem men şu ýazyp oturan podcastymdan lezzet alýarym. Ýa bolmasa video düşürýän videolamdan men özüm lezzet alýarym. Şonuň üçin barlap görüň. Wagtyňyzy dogry ulanmak üçin hem ilki bilen beden saglyk gerek mekani pikir etýän. Sebäbi beden saglyk diýende nähili? Ol hemmemiz bilýär, şol spiritli içkiler ýene näme zatlar içmelde. O zatlar başga temany gurruny beden saglygy diýenimde. Şol köpimiz seriallar görýär, ýene näme etýär. 7-8 sagatlap ol türk seriallary ýa Amerikan seriallary, Netflix görýär sadetýär. Şol zatlary wagtyňyzy oňaryp bilseňiz sarp etmeň. Bir kino görmäň diýemek, men şol diýdigi diňe robot ýalyk bolup, diňe şol bir zat öwrenip oturmaly. Siz özüňiz gowduýan wagtyňyz, özüňiz raslabys edip oturan wagtyňyz, siziň kelläňize genial ideýalar gelendir ünsürseňiz. Indi kezek şeýle seredip görüň, oturýarsyňyz ýöne, dostlaryňyz bilen oturýarsyňyz, zady oturýarsyňyz, şolar bilen pikir alşanyňyzy biraz wagt ýeketek özüňiz bilen özüňiz galan wagtyňyz kelläňize başgaça täze pikirler gelýär. Indi ýöne siz konsentrasiýa edip seriallar görüp oturan wagtyňyz şonýaly ideýalar gelýärmi size?
Onu ýaly ideýalar gelýän bolsa, onu dogry görseň bolar. Ýöne şonda da meniň pikirimçe seriallar we Instagram, TikTok biziň wagtymyzy ogurlaýan zatlar. Şonuň üçin wagtyňyzy dogry ulanyň. Indi bolsa ýene bir zat aýtmakçy, adamlary diňle ýöne öz ýüregine kinet. Bu diýdigim näme? Daşdawrymyzy çağlykdan köp adamlar gurşap alýar. Maşgalamyzdak adamlar, dostlarymyz, molimlerimiz ýeli ýa bolmasa bir näçe tanışlarymyz öz bilýän zatlaryny, öz dünýä garaşlaryny aýtýarlar. Aýtmaýanlarym bar, o skritni adamlar bar. Ýöne şonu aýtýarlar, sen şunu ýalap etseň, hökman surata şunu ýalap bolýar diýerler. Ýöne gowul ýarsa, beler adamyň ýeten derejesini alyp, şoň eden işlerini 100% gaýtalanmaz bilen, şoň ýeten derejesine ýetip bilmeýär. Ne ýöne köjäden mysal üçin Michael Jackson şunu ýalap bolupdyr, zat edipdir, ýene näme edipdir. Soň ýene şonu alyp öz tejribemize ulanmamyz bilen edil 100% biz ikinji Michael Jackson bolmaýar. Ýöne özümiziň nirä gidip näme etjegimizi netijeleri çykaranmazdan soňra, şol adamlaryň aýdyn pikirlerinden netije çykaranmazdan soňra öz durmuşymyzda gerekli ýerlerini, ýagny gaýmakly maglumatlary ulansaňyz, ine şonda hökman suratda özüňizi tapmagy gaty gowy ýol şol. Şonuň üçin öz durmuşyňyzy eliňize alyň, durmuşyňyzy pauzadan aýryň. Erçir diýen zady aýryň. Hökman suratda beden saglygyňyza seredin, ruh saglygyňyza seredin. Siziň durmuşyňyz diňe siziň eliňizde. Kanala abone bolun, janjaga basyň, dostlaryňyza uradyň. Men belki pikirlerim dogry gelýän ýerler bardyr, gelmeýän ýerler bardyr. Hökman suratda kommentariýada öz pikirleriňizi ýazyň. Siziň öz pikirleriňizi aýtsaňyz, men hem siziň pikirleriňize seredip, belki gowy zatlar alyp bilerin. Şonuň üçin hökman suratda dostlaryňyza paýlaşyň, podcastlar çykmagy dowam eder. Her hepden 4-nji güni saat 2-de geljekde görüşýänçe.